Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kelimatih. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah tebarek we taala taat we ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf we keremi bilen kabul edipdi. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet, mähebbet, Kuran, sünnet, ak mezhebimiz, akydamyz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Gözümiziň nury, äleme rahmet, Täjül Enbiýa bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge hijret edip, hijret edip diýdigi Mekke-i Mükerremede din tutup bolmany, Medine-i Münewwerede din tutular diýip ýurdy ätdirip gidilse hijret diýilýär. Medine-i Münewweräge baryp, 54-lenji ýaşyndaka Bedr jeňi bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 313 sahabasy bilen we kafirlerden 1000 nefer Allah Taala perişdeleri iberýär, musulmanlara arka bolup We musulmanlar piruz bolup, kafirlere galaba edip, üstem bolup öwrülýärler. We şu 54-nji ýaşynda owwelin Idi Fitr, Idi Saidi Fitr, Remezan aýy tamam bolup, owwelin aýt namaz okulýar. We mübärek 55-nji ýaşynda Ohod urşy bolýar. Ohod dagyň ýanynda uruş bolansoň Ohod urşy diýilýär. Kafirler 3000 nefer, musulmanlar 1000 nefer. Üç ýüzsi-de ýolda öwrülýär, musulmanlar 700 nefer bolýar. Gaty agyr uruş bolup, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek eteki dodagy we mübärek dişleri eteki dişleriniň biri, bir rowaýatda iki dişi, mübärek ýaňagy we mübärek maňryýy ýaraly bolup, mübärek gerşine agram düşýär. Jaýsyz jebri köpdür köne jahanyň, Hak yşkyna sarp et bollugça janyň, Ohut urşunda ol Mustafanyň Iki dişi şehit düşen güller heý diýýär Magtymguly eje. We Allaň şiri bolan Hazreti Hamze şol uruşda-da şehit bolýar. Perişdeleň ýuwan, perişdeleň gusl eden ýuwan sahabasy 20 ýaşynda öýlenen gijesiniň ertisi şehit bolan Hazreti Hanzala şonda şehit bolýar. Kary bolan Pygamberimize ýüzi-gözi meňzeş sahaba. Hazreti Mus'ab ibn Umeýr şonda şehit bolýar. Uhud urşunda Mus'ab ibn Umeýr şehit bolanda kafirler gygyrýarlar, Muhammed öldürildi diýip, aleýhissalatu wesselam. Şoňa pygamberimiz mukadem. We şol Uhud urşunda tamam bolanda öýle namazy pygamberimiz-de, sahabalar-da hemmesi oturyp öýle namaz okaýarlar. Ýokaryk galmana ýaraman. Pygamberimiziň 57-nji ýaşynda Handak urşy bolýar. Jeňgi Ahzab. 3000 kafirler Üýşüp, ýol boýunda başga kapyrlary-da üýşürip, tamam hemmesi muttafyk bolup Medine-i Münewweräge ugraýarlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi we sahabalar Medine-i Münewweräň töweregini kafirleň girip biljek ýerini, dag ýok ýeri handak çukur gazýarlar. Ulukan çukurlar gazyp, niçe gije-gündiz aç-suwsuzlyk bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi-de mübärek şo tozanlaryň içinde garyşyp, gazyşyp gum çekişerdi. Mübärek 58-lenji ýaşynda bir jeňde enemiz Hezreti Aýşa-da gidip, bir mynafyklaryň başy bolan Ben Selul enemiz Hezreti Aýşaga Bagyşlaň zyna bilen töhmet urýar. We Allah Taala aýat inderýär, Pygamberimiz şonda 58-lenji ýaşyndamyş. Gaty agyr geçip, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama gaty agyr geçip, gaty agyr geçip, bir aýdan soň Allah Taala biziň elimiz Hezreti Aýşaň päkdigine Sure-i Nurdaky aýalary inderýär. We şu pygamberimiz 58-lenji ýaşyndaka Sulh-i Hudeýbiýe bolýar. 1500 sahabasy bilen Mekge-i Mükerremä gelip, umre etjek bolanlaryna kafirler ejaza bermeýärler. We şu 58-lenji ýaşynda-da dünýe boýunça padyşalara, emirlere, dünýe boýunça ulakan imperator we başlyklara namalar ýazýar. Meselem, Bismillahirrahmanirrahim, Min Muhammed Rasulillah ilen Nejaşi azimi Habeşe. Min Muhammed Rasulillah ila Kesra azimi Faris. Min Muhammed Rasulillah aleyhissalatu vesselam ila Hirakl azimir Rum. Şejere padyşalara we Min Muhammed Abdillahi we Rasulih ila Mukawkis Misriň patyşasy azym we kybyt Salamun ala men itteba'al huda Dünýe boýunça patyşalara 58-lenji ýaşynyň ahyrynda namalar iberýär. Hemmesine-de aýdýar, Aslim teslem, musulman bol, iki dünýäň abat bolar diýip. We 59-lanjy ýaşynda Haýbar urşy, Ýehudylaň galasy Hazreti Ali Murtaza razyýallahu anhuň eli bilen feth bolýar. We şo Haýbar urşy tamam bolanda ýehudi zenanalaň biri Resulullah aleyhissalatu vesselam we sahabalaň öňünde bir goýun bişirip öwlerine goýýar men sadakam diýip we şol goýnuň-da goluna gol Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam goly malyň goluny gowy görýänligini o heleý eşidipdir, bilipdir we şo goluna kärräk zäher, sem guýup Pygamberimiziň öňünde goýýar. Şonda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 59-lanjy ýaşyndamyş. We şol Zäher guýulan, sem guýulan etden agzyna mübärek agzyna salyp çeýnäp, ýene çykarýar. Emma 60 üçlenji ýaşyň ahyrynda düşekde ýatan wagtynda Pygamberimiz aýdypdyr, şo zäherden men içime gidipdir, maňa ezýet berýär şo zäher diýipdir. Geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň 63-lenji ýaşynyň ahyrky heftesindäki ýagdaýlary. An ummil mu'minin Aişe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenfusu ala nefsih fil marad allazi tuwfiya fihi bil muawwidat. Geçen hepde geçdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy bir malafada, bir patuwda goýup, enelerimiziň otagyna äkitýänmişdikler, Pygamberimiziň zenanalarynyň otagyna her gaýsynyň nobatynda äkidilýänmiş. Tä inki enelerimiz ejaza berýärler, sen hezreti Aýşaň otagynda boluber diýip. Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şol mübärek ömrüniň ahyrynda-da Kul aud kul huwallahu ahad, kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas okyp, edip, mübärek aýalaryna dem urup, şony külli bedenine çekerdi diýýär. We şo maryz ýatan wagtynda-da tüf edip, mübärek aýasyna Falak, Nas, Kul huwallah okyp, dem urup, külli tüýük depesinden tä mübärek aýagynyň etegine mübärek ellerini çekerdi. Indi enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Felemma sakula aleýhissalatu wessalam kuntu ana anfusu aleýhi bihinne we emsahu biyedi nefsihi sallallahu aleýhi we sellem li bereketiha. Emma Pygamberimiziň ahyrky mübärek günlerinde mübärek ömrüniň ahyrky günlerinde merizçiligi agyr bolanda Hezreti Aýşa aýdýar, Men Kulhuwallah, Falak, Näs okuyardym. Pygamberimiziň mübärek aýalaryna dem urup, we şu pygamberimiziň öz mübärek elini öz endamyna çekerdim diýip. Öz Hezreti Aýşa, Özüm okyp, öz elime okyp, çüfedip çekmedim, Pygamberimiziň öz eline Kulhuwallah, Kulauzu birabbil felak, Kulauzu nas okyp, dem salyp özüne çekerdim, Pygamberimiziň eliniň berekediniň kärligi sebäpli bu bir belli bir zatda. Belkem kuwwat bolmagy ýene öz eliniň berekedi känli, Pygamberimiziň öz elini mübärek ýüzüne, bedenine bollugyndan çekerdim diýip. Şunuň içinde üç däne gysgaja ders bar. Gysgaja geçeýin soňraky gürrüňlere. Biri bir adam Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sünnet ýagdaýlaryndan ders almaly zatlar. Bir adam maryz bolsa, howasy ýok bolsa, Özi ýatan ýerinde Allany zikr edip ýa Kuran okyp, tüfedip-de öz bedenine çekmek gowy zatmyş. Şu Kuranyň berekedini, nuruny öz göwresine ýaýratmak. Bular deslapky ders. Üç dersi bar. Ikilenji dersi Jawazul istirka. Galet Aişetu Siddiqa radiyallahu anha felemma işteka kana ya'muruni an af'ala zalika bih. Rawahul Imam Buhari. Ikilenjisi birine aýdyp, sen maňa okyda dem sal diýseň, bir-de pygamberiň eden işimiş. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Pygamberimiz howasy ýok bolup, ýagdaýy agyrlananda, maňa aýdardy, Eý Aişe, oky-da maňa dem sal diýerdi diýýär. Bes birine okyp, maňa Kurandan dem sal diýmek-de bir Pygamberimiziň mübärek sünnetinde bar zatmyş. Nätdirip daňyz harç etdirip diýip, o jürek dillegirmek biz ähli sünnet akydamyzda o jürek dillegirmek ýok zatdyr. Bir ýerden okan gelen bolup, ýa mahwaralar gulak asan bolup, bir bolar-bolmazlaň adamlaň kefini gulak asyp-da, öz din mezhebiňizden çykyp, mukaddes zatlara dillegirip, dillegirip aňyrrak-aňyrrak baryp-da, lamessep bolup geçmeli bolamaýdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman özüniň eden işişi. Bu enemiz hezreti Aýşa aýdýanmyş, maňa dem sal diýip. Kana ya'muruni, maňa buýrurdy diýýär. Maňa kul auzu birabbil falak, kul auzu nas, kul huwallah okydy dem sal diýip diýýär. Ha nätdirip bahar çüfetip diýip dillegir amal däldir. Ýa ony şuhy edip ýa masgara etjek bolup ýa dem salýa, aý men ne çüfledeýin, aý men näme edeýin diýip gülüşjek bolup edilmeli zat däldir. Hudaýyň o zatlary aýtmak Hudaýyň gaharyna düşürer. Üçülenji ders hemme kişiň bir zihninde, pikirinde bar. Şu Alham Kulwalla okyp ýatjak bolaňyzda şaýat hemmäňizde okaýan bolduňyz. Şony tüfedeňde bagyşlaň tüf edipde şu tüýkürikden-de bir zatjyk düşmelimi? Ýa tüffedamalymy? Şoň ýoly näme? Ýa hökmän şu ölja düşmelimi ýa düşmeli dälmi? Her kim bir öz oglan uşagyna bir Alham kulwalla okysa ýa özüne okuyanda çüfedende bir zehinine gelýän zat. Muň jogabyny dinden aýdaýlyň. Suilet Aişetu Siddiqa radiyallahu anha an nefsin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fir ruqya fekalet kema yenfutu akilu zebibi. Enemiz hezreti Aişadan sorapdyrlar, Pygamberimiz dem salanda çüfedende näme etýärdi? Näforum dem salardy? Näforum çüfederdi diýip. Enemiz hezreti Aişa bütin ynsanyň düşünjek formasyny aňsatjak aýdypdyr. Bir adam Üzüm, gury üzüm, kişmiş iýjek bolsa, gury üzüm araplar zebib diýýär. Türkmen çaý içýär, çaýyň ýakdandan bir süýji iýýär-de, hamana üzüm iýjek bolsaň, şu üzümiň çöp-çaryny artyp-da çöp etmeýäňmi? Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Pygamberimiz-de dem salanda bir üzümi arassalanda çöp etşiň ýanak dem salardy diýýär. Ine, kema ýenfutu akiluz-zebibi, üzüme tüfetýän ýanak dem salardy diýen. Ine, bir-de türkmen doganlara, belki bütin musulmanlara özüňe dem salaňda, birine dem salaňda, ine, tüfetseň, dogry Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň dem salma formasy daş. Geleliň soňraky yzky ýagdaýlaryna. Ah, Resulullah jan aleýhissalatu wessalamyň ahyrky mübärek günlerinde, mübärek düşeginde agyr ýatan wagtlarynda. Gala sallallahu aleýhi we sellem Subbu aleýye min seb'i qirab lem tuhallal awkiýetuhunna. وفي رواية سبع قرب من سبع آبار شتى لعلي أستريح فآهد إلى الناس Resulullah aleýhissalatu wessalam ýanyndaky içerileri we hadamalary, hyzmatkarlara aýdypdyr, Medine-i Münewweräň ýedi guýusyndan, çah, ýedi guýusyndan ýedi meşik bilen suw getiriň diýipdir. Meşikleň agzy açylmadyk bolsun diýipdir. Medine-i Münewwerede ýedi märuf guýy barmyş. Ýedi märuf guýy barmyş, şoň her gaýsyndan bir meşik suw getiriň we şo meşikleň-de agzy çözülmesin, istifada bolunmadyk, el degmedik bolsun diýipdir. Şony getirdeň, her gaýsyndan meň üstüme guýuň diýipdir. Men şeýtsem, belkem bireme hala geleýin, bir adamlara çykyp, adamlara tabşyrjak zadym bar diýipdir. Ýedi guýudan ýedi meşik suw getiriň, agzy çözülmedik bolsun, bir wagt ozal-da getirilen bolsa, agzy çözülmedik bolsun we şony meň üstüme guýuň diýipdir. Indi ulamalar tä şu zamana çenli dünýe boýunça muny gürrüň edipdirler, ýedi guýy, agzy açylmadyk meşk. Aňyrsyny Allah we Resulullah bilmeli. Ýöne zahyr daşyndan göreňdäki ýagdaýlar indi. Birä täzeje suw adam üstüne guýaňda adamyň bir howasy açylýar, bir hala gelýän bolmaly. Biri suw suwdan parh etýän bolmaly. Her suwuň, indi meselem bärde emlahlary, terkibatlary, içiniň duzy we mädeni zatlary parh etişi ýaly, her suwuň bir dermany ýagdaýlary parh etýän bolmaly. We şo Medinede märuf ýedi guýyň ýedisinden-de suw getiriň, oňam elligmedik täzeje suw bolsa-da, Şu mahal bir suw, ştada bir suw içseň bir zat, çeşmäň düýbünde göz başyndan içseň o suw parh etýär-de adama ýokumy. Adamlaň, meselem, şu mahal bir oglanjyga eneden nogma, bir adama-da günäden päk boldy diýilenlerinde eneden nogma günäden päk diýmeýärlermi? Oňa eneden nogma hesap bolýar, adamyň ellegmedik täze suwy bolsa. Çeşmeden çykan ýa guýudan irkip durşuna çekilip alynsa, ol adamyň saglygyna içeňde-de parh etýär. Beherhal, Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Ýedi guýudan. Ýedi meşik, agzy açylmadyk meşikden suw getiriň, meň üstüme guýuň, belkem bir hala geleýin, bir kuwwatly bolaýyn, howam açylsyn, men adamlara tabşyrjak zadym bar diýipdir. Enemiz Hezreti Aişe aýdýar, فأجلسناه صلى الله عليه وسلم في مخضب لحفصة رضي الله عنها من نحاس وسكبنا عليه الماء حتى طفق يشير إلينا أن قد فعلتن رواه الإمام البخاري Enemiz hezreti Aişa aýdýar, Enemiz Hafsaň misden bir ulukan legen kerseni bardy, legen kerseni bardy. Resulullah aleýhissalatu wesselamy mübärek şonuň içinde oturtdyk we şol getirilen suwdan Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň mübärek üstünden akytdyk, guýduk. Tä Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam eşare etdi, boldy, boldy diýdi. Bir eme kuwwata hala geldi diýdi. Bir eme howasy ýeňlip, oňam enemiz Hezreti Aýşaň otagyndan çykyp, mesjide girip, mübärek gerşine bir patu oklap, mübärek kellesinde-de bir ýagly Ýagly, ýag degen köne diýýär türkmen. Bir köne sargy-da mübärek kellesine daňyp, Resulullah aleýhissalatu wessalam hatta jelese alel minber şol halda minberine mübärek çykyp oturdy. We kana ahiru mejlisin jelesehu sallallahu aleýhi we sellem Resulullah aleýhissalatu wessalam şu dünýewi ýagdaýynda ahyrky minbere çykany boldy. Fahamidallaha taala we asna aleýh. Thumma qala sallallahu aleýhi we sellem Eýýuhan nas ileýye. Oňam Allaga hamd aýtdy. We aýtdy, Eý, adamlar, üýşüň maňa gaşyn diýdi. Adamlar ýortup-ýortup, ylgap-ylgap, ýer-ýerden üýşdüler mesjidiň içine we töweregine. Bir niçe aýdan zatlary şu gün aýdyljak we bir niçesi inşallah indiki hepde. Oňam aýdypdyr, La'natullahi ta'ala alal ýahudi wen nasara. Ittahadu kubura anbiýaihim mesajid. Gowy gulak as. Şu ýehudiler, mesihiler Hudaý länet etsin şulara diýipdir. Pygamberleň gabyrlaryny bir ýerden tapýarlar we şu gabra bakyp namaz okaýarlar diýipdir. Muny etmeli däl diýipdir. Gabra bakyp namaz okaýarlar diýipdir. Ýa şu gabyr ýerde bolsa, baryp şoň üstüne sežde edip namaz okaýarlar diýipdir. Indi bir mübärek ahyr ömründe bolansoň, hany göreýli, men hamana namaz okyjak, hop, dur, pygamberiň mübärek gabryna gaşyrrak bakaýyn, edamaň diýdigi-da. Ohm muny Resulullah aleýhissalatu wessalamdan soňra pygamberimiz mesjidi giňeldilmeli bolanda ulamalar gürrüň edipdirler. Bu mesjit giňeldilse, şu mahalky Mesjidi Nebewi, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mesjidi giňeldigli, haja gidenler görendir we hemmäňize-de kabul haç nesip etsin. Ol namaz okaýanyň öňünde bolýar mübärek gabry şerif. Oňa ulamalar şo zamanda höküm etipdirler, şol mübärek gabryň daşyna diwar ediň we şoň Namaz okalyp, şol mübärek gabyrlara bakyljak tarapy muselles ediň, üçgyraň ediň diýipdirler şo zamanda ulamalar, beýik dag ýaly ulamalar. Şeýle üçgyraň ediň, tä şoň aňyrsynda namaz okyp, kybla bakýan adamyň öňünde mübärek gabyr bolsa, öňünde bir üçgyraňly diwar bar, a sen gabra bakýan ýanak bolmasyn diýipdirler. Gerçi öňünde bar. Emma men şu gabra gaşyn bakyp dun etmeli däl bolar ýaly muselles diwar ördüripdirler şo zamanda. Be her hal biri-de hemme haja gidenler we hemme kişi bilýär. Hä şada göreýliň, hany göreýli, şu gabra gaşyn ine men namaz okyp dun diýip, Hudaýa şükür hiç bir musulman edenak muny. Heniz biziň görüp eşiden ýerimizde elhamdülillah. Resulullah aleýhissalam gaýym tabşyransoň. Ondan çürim tamam musulman ýurtlarda bir zyýaratgahlar bar bolsa. Görýänsiňiz gapdalynda namazhana ýörite öz namaz okalýan ýer bardyr. Namaz okalýan ýer bardyr, zyýarat edilýän ýer başgadyr. Ine Pygamberimiz Aleýhissalatu wessalamyň mübärek aýdan kesiniň biri bu boldy. Ikilenji aýdan kesi. Femen kuntu jelettu lehu zahran fehâzâ zahri felyestaki. Eý adamlar diýipdir. Eý sahabalarym diýipdir. Men bir wagtda siziň biriňiziň arkaňyza uran bolsam, ine meň arkam uruň hakyňyzy alyň diýipdir. Wa men kuntu akhadtu lahu malan fa hada mali falyakhudh minhu. Eý adamlar diýipdir. Siziň biriňiziň malyny iýen bolsam, aýtsyn, şu mahal men malymy berjek diýipdir. Wa men kuntu şetemtu lehu irdan fe hada irdi felyestaqim. Eý adamlar, eý sahabalar, bir adamyň abraýyna zerer beren bolsam, bir adamyň abraýyna zerer beren bolsam, Bir adamyň şahsyýetine, hormatyna zerer beren bolsam, aýtsyn şu mahal men halal etsin diýipdir. Men razy edeýin şony diýipdir. Ohamda aýdypdyr, Ve la yekulenne kail ahafu şahna min kibeli Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam aýdamasyn ha diýipdir, Wä, men bi keýpi aýtsam, Resulullah menden mübärek ahyr ömründe narahat bolar diýip dagy pikirine gelamasyn diýipdir. Gaýta aýdaýyn, siziň içiňizde bir adamyň pikirine gelamasyn, men hakym sorasam, mübärek ömrüniň ahyrynda Pygamberimiz menden narahat bolar diýip-de pikiriňize gelamasyn. We inne şahna leýset min şe'ni we la min hulky. Men bir adam hakyn soranda narahat bolýan adam däl men diýipdir. Içimde kine saklajak adam däl men diýipdir. Her kim çyndan hakyn sorasa men begenjek diýipdir. Eý jemaatlar, bu musulmanlaryň ders almasy ýerde bolmaly mundan. Resulullahyň aýdyp duran kefi ha. Nagat bize ders öwürdiň. Bigat zulumlar, bigat iýhe-iýler, bigat wur-howurlar öz öýünde, öz içerisinde, öz hemsaýasynda, öz obadaşynda, öz hemkarynda, musulmançylygyň ýagdaýynda gaty bir pikir etmeli zatlar ha. Resulullah aleyhissalatu vesselam, Eý jemaatlar, Täjül Enbiýa, tamam pygamberleriň täjiniň aýdyp duran kepi. E bu dünýä, dünýä ahyr taryhlarda ýalpyldap duran gürrüň ha. Bir adamy uran bolsaň, bir adamyň puluny alan bolsaň, Bir adamyň abraýyna degen bolsaň, aýtsyn diýipdir. Oňam ýene-de aý aýtmaga çekinse, çekinämaly-la diýip, muny-da açyklap aýdypdyr. Hemmämize dersdir. Hemmämize dersdir. Gara ýere girmäkäk, ahyrete gaşyn gitmäkäk, Hudaýa sataşmakak, arassa bolup gitmeden çüriň-de belli zat dämi ýogsa? Felaqitu-Allah azza we jel we leýse li ahadin indi mazlema. Men Allaha sataşamda bir adamyň hakyny sataşmasam gowy boljak aýdyň diýipdir. Faqama rajulun faqala ya Rasulallah li indeke thalathatu darahim. Sahabalaryň biri turupdyr, Ýa Resulallah, men senden üç dirhem algym bar diýipdir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem ema ene la ukezzibu kailen ve la mustahlifehu ala yemini fime kanet leke indi. Oňa Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam onuň ýüzüni gözläp aýdypdyr. Saňa ýalan aýdýaň-a diýemak diýipdir. Saňa ant içdirjek däl diýipdir. Ýöne haçan men saňa bergim boldy diýipdir. Oňa aýdypdyr, Ama tezkur ennehu marra bike sa'il fe emerteni fe a'teytuhu thalatatu darahim. Kale sallallahu aleyhi ve sellem a'tuhu ya fadl. Onda aýdypdyr. aýdypdyr, Ýa Resulallah, ýadyňa düşse diýipdir, ol pylan ýerdekaň bir dilegçi geldi, senden zat diledi. Seň ýanyňda zat ýokdy, oňam maňa aýtdyň, ýanyňda puljar bolsa şoňa ber diýdiň, soňram bererin diýdiň. Oňa men-de şo garyp adama, dilegçä üç derhem berdim, soňram bererin diýdiň, şo galdy diýipdir, aýt diýensoň aýtýan diýipdir. Oňa Resulullah aleýhissalatu wessalam hoş bolup, Eý Fadl diýipdir, ber üç derhemini diýipdir, Apbasyň ogly, agasynyň ogly. Summa aada Resulullah sallallahu aleýhi we sellem makaletehul ula ýaňky aýdan gürrüňleriniň hemmesini gaýtadan aýdypdyr. Her kimiň arkasyna uran bolsam, ine meň arkam diýipdir, hakyny alsyn diýipdir. Her kimiň puluny iýen bolsam, aýtsyn, puluny berjek diýipdir. Her kimiň abraýyna degen bolsam, aýtsyn diýipdir, men halal edeýin, şony razy edeýin, halal etsin diýipdir. Hiç kim keplemändir. Oňa Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Eýýuhan nas, men kana indehu minel gulul şeýun felýeruddehu. Eý sahabalarym diýipdir. Meniň ýanymda bolup, jeň meýdanyna girip, ogrynça şo mallardan ogurlyk eden adam-da aýtsyn diýipdir. Şu mahal getirip bersin diýipdir. Şu dünýede biabraýlykdan çekinip, kyýamat biabraýlygyna galmaly däl diýipdir. Aham bir adam üç derhem getiripdir, men şuny aldym diýipdir. Ýaňky adamdan başga. Näme diýip aldyň muny diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Onda ol adam aýtdy, gaty mätäçdim, gerek boldy, senden habarsyz aldym diýipdir. Bolýa diýipdir, munda fazla täwil al diýipdir. Mun ol adamy-da arassalady. Ine, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek sahabalaryna, belki älem-jahana aýdan gürrüňiniň biri-de bu boldy. Eý jemagatlar! Muň gysga dersini aýdaýly, indiki hepde mübärek ömrüniň ahyryndaky gürrüňleriniň yzyny ýene alyp gideris. Eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Ýugfaru liş-şehidi kullu zenbin illa-d-deýn, rawahul imamu Ahmed. Bir adam şehit bolsa, şu din ýörisin, musulmançylyk ýörisin diýip, ganyny seçip, seçip, seçip jan berse, Allah şoň hemme günäsini geçjek. Ýöne biriniň hakyny iýen bolsa, o durýar diýipdir. O geçilmeýär diýipdir. Şehidike gany dökülýär we şoň menen hemme günäler dökülýär. Bir adama bergisi bar bolsa o dökülmeýär, o durýar-da. Kän mübärek hadyslar bar bu barada. Jennetiniň gapsyň gapysynyň agzynda du halkyň hakyny iýipdir ýa bergisi barmyş, şo berilmän duransoň jennete girmän durdy. Ýa bir topar adamlar hesap-kitap edilmän duwlar. Nefsul mu'min muallakatun. Bir musulman bergili bolsa, ony hesap-kitap edilmeýär, durulýar. Şu algy-bergi bir ýüzli bolmalylar. Şu algy-bergi bir ýüzli bolmaly. Eger uly derejä ýetjek-de bolsa, şu uly derejeden galýar. Şol bergisi saklaýar-da, şony ýetirmeýär-de şoňa. Ýa yzynda galan oglan şo şo bergini bermeli, ýa-da başga bir gürrüň bar, ony alan aýdaýyn. Şehit hemme günäsi geçilýär, emma bir adamyň hakyny iýen bolsa, ýa bergisi bar bolsa, o bolmaýar, o durmaly. Haýsy şehit şi? Şul aýdylýan gürrüň bir şehidike bergisine ähmiýet berenak, bergisine kellesini agyrdanak, bergisine pikrin harap edenak şo şehit şi. Ýagny näme? Ýagnysyny düşünjek bolsak şu gürrüňi diňläýliň Resulullaň aýdan kesimi. Ýed'ullahu azza we jel bi sahibid-deýni ýewmel kyýame hatta ýukifu beýne ýedeýhi azza we jelle. Kyýamat gününde Hudaý Taala bir bergili adamy mahşer meýdanynda öwe gel diýjek. Oňam aýtjak, Eý, adam ogly! Fima ahadta hada-d-deýn we fima daýýa'ta hukukan-nas? Näme diýip bergili bolduň? Näme diýip adamlary awundyryp goýduň? diýjek Allah Tagala. Oňam ol adam aýtjak, Ýa Rabbi, inni ahaztuhu we lem akul we lem eşrab we lem elbes we lem udaýýa welakin ata ala ýedi imma harb we imma sark we imma wadiýa. Oňam ol adam aýtjak, Eý Rabbym, men şu puly halkyň hakyny iýeýin diýip almadym. Şuny alandan soňram ne dogry iýdim, ne dogry içdim, ne dogry zat geýdim. Şuň hakyny berjek bolup gije-gündiz zähmet çekdim. Ýöne bir ogurlyk düşdi malymda, ýa malyma ot düşdi, ýa bir işim oňmady. Ýogsa şu bergili bolandan soňram ne dogry iýdim, ne dogry içdim, ne dogry geýdim, ýa Rabbi diýip ýykyljak ýaňky bilen. Feýekulullahu azze we jelle, Sadaka abdi. Allahy Züljelal aýtjak, şu bendäm dogry aýtýar diýjek. Ana ahakku men kada ankel ýewm, Eý bendäm, seň bergiňi özüm bereýin, sen jennete gidibe diýjek. Ana ahakku men kada ankel ýewm, Al hadis rawahu Imam Ahmed we gaýry. Seň bergiňi özüm bereýin, tarapy özüm razy edeýin diýjek. Kim bil adam? Bir adam ýeke bergisi bolup ondan beýläk Basym oglan uşagyny eşitdirmeli. Basym zenanasyny ärine eşitdirmeli. Zereň syrap, zereň syrap, aý halk halk meň hakymy iýýä, men-de halkyň hakyny iýerin diýmeli däl. Maňa bergili adamlara dogry meň hakym berenak, men-de algyllaň hakyny dogry berjek däl diýmeli däl, ony diýmeýän adam. Gije-gündiz gaýgy bolup, oglanynyň şogunyň arasynda syýasatyny saklajak bolup, bildirmäni oglanyň şoguna, özüne gowy iýip-içgi, gowy öý, gowy maşyn, aý halkyň ýanynda syýasatyny saklajak diýmeli däl. Bergi az wagtynda eşitdirmeli öýüne we dostlaryna. Hakyllyr, ýaş oglanlar, jowan oglanlar, türkmen doganjyklam alyň şa haky. Hudaý hemmäňizi algy, bergi, narahatçylykdan saklasyn. Ýöne zindigide bir demde ýaş oglanlar, jowan dostlar, türkmen doganjyklam bir wagtda azajyk bergä girseň, şo bergiden çykjak bolup ýene bergä girme. Basym öýüňe eşitdir, dostlaňa eşitdir, zenanaň bolsa eşitdir, ogluň şoňa eşitdir. Haýt hesabymyzy çekeýliň diý, men şu jire bergim bar diý. Bergiňi boýnuňdan geçenden soňra näme diýip eşitdiren bolýaň? Öwünçäk öwweli wagtda aýtmalylar. Halkyň ýanynda gägiren bolup, halkyň ýanynda öz syýasatyny saklajak diýip, bergiden bergi, bergiden bergi, bergiden bergi etseň, ýaňky ýagdaýa girip bilmersiň. Hudaý seň bergiňi men berjek diýmez-ha. Hudaý öwde goýup-da, sorajak algy-bergililerden. Näme sen halkyň hakyny iýdiň? Hudaýa allap boljakmy? Adamlara allap bolana, Allahy Züljelala allap boljakmy? Biz ulukan hakyllyr. Azajyk bergä girdiň, durmaly. Içeriň zenany oglan uşak doganlaryňa eşitdirmeli. Men-ä şu mukdar azajyk pul bergä girdim diýmeli. Näme maslahat diýmeli. Öz-özi hal etjek bolup, zereňlik bilen ýa bagyşlaň, gumar bilen, haram bilen hal etjek bolup, bir gün utaryn bergiden çykaryn diýip, ahyr el-aýakdan çykyp, Suw boýundan kellesinden geçenden soňram, bitin gark bolandan soň oňa-muňa eşitdirenişik bolanyň zat peýdasy ýok ahyry. Bla, bira bi, o biri-de. Şu agyr bergä girmegiň bir delili-de ýaş türkmen indi önüp-ösüp bereli-de, eşitdiriň başga kişide. Bir äpeti-de ýerden birden pullanjak bolup etýär. Etmeli däldir, musulman assa-assadyr. Birden kärräk pullanjak bolup, agyr bergä girip, narahat edip, kän adamyň ýüregini agyrtmaly däl. O ýagdaýlar ýyla däl-ha, keramatly uçup güne haja gitse-de o günäsi ýuwularmyka diýýärmisin? Gaýta aýdaýyn. Şo ýagdaý bolup-da, keramaty bolup hamana aýtýan-da, günde Mekgä gidip bäş wagt okyp gelse-de kyýamat bir baka ýakasy turjakdyr-ha. Fykhy Hanafide Reddül Muhtary gözläp göramaly. Bergi soraljak, algy soraljak. Emma ýaňky ýagdaýda bolsa, jany bilen çykjakdan dogry iýmän, dogry içmän, tarapa-da düşündirip, ara adam alyp, ara adam salyp, iýenak, içenak, geýenak, içersi bilen, jany ýogy bilen berjekden tüýs musulmandyr. Hem öwwele wagt gijä goýmany, Hem uzaklaşdyrmany, hem özi hal etjek bolup, ony bir bergiledip, ondan alyp, oňa-da bergiledip, ondan alyp, oňa-da bergiledip, ýene aýdýan, indi ösüp barýan ýaş oglan, bu hakyly tut, mana iki dünýäň abatlyga sebäpdir. Indi Resulullah aleýhissalatu wesselam özi näme diýipdi? Eý sahabalarym, kim menden algysy bolsa aýtsyn diýip otyr. Kime degen bolsam aýtsyn diýip dur. Eý jemagatlar, ahyrky münbere çykan Resulullah aleýhissalatu wesselam. Kime degen bolsam aýtsyn diýip dur. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Sen harydar, sen tutýan, sen amal etýäni bol. Döwrüňi gözläp, aý bu kep halk tutmaýar, bu kep galýar, galdyrma. Sen tut, iki dünýäň abat bolar. Sen tut, Hudaý arkaň bolar. Sen tut, işte mahşer meýdanynda Pygamberimiz baýdak alanda, perçemiň etegini, baýdagyň etegini basym bararsyň, rahat bararsyň. Hudaýa aldap bolýan däldir. Ýaradan Alla ýaşaýşyňyza, öýüňize, malyňyza bereket bersin. Hudaý hiç haýsyňyzy namarda zar etmesin. Hudaý Taala yrsgalyňyz bol etsin. Ýer ýurt watanymyz ilki tamam musulmanlar bereketden doly bolsun. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenlerimiziň-de ruhuna bagş edip, il-gün watanymyza doga edeýliň, okaberiň. Jelil ahundan doga et, hoja çaý goýun. Kän hatmy Kur'an-ı Kerimler bar, hatmy tesbihler bar. Içerimize, maryzlarymyza doga ediň diýipdirler. Rahmetli ýagyrlara-da doga et. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujibed davat. Amin ya sultanal alemin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanal alemin. Amin ya mujibed davat. Amin ya zel celali vel ikram. Amin ya zel arşil azim. Amin ya ilahel alemin. Birahmetike ya erhamer Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutuň barýar.